Salowmaleýkim Türkmenistanlylar salowmaleýkim Türkmen ildeşlerimiz. Men Hydyrow Kakymyrat Demokratiçeskiý wybor Türkmenistanyň lideriniň biri. Eziz halkymyz Eziz Türkmenistanlylar şu gün men pursatdan peýdalanyp sizi gurbanlyk Gurban baýramy bilen gutlajak bolýan gutlaýaryn. Goý Allatagala eden dogaňyzy kabul etsin. Hemme eden günäleriňizden geçsin. Ýöne nähili doga etsede, nähili günäsini geçsin diýip sorasada bu biziň häzirki hökümetden günäsini geçmek ýokdur. Allatagala olary görkezip otyr gözüne. Şu Gurbanguly Berdimuhamedowa nähak prezidente, oň tohumyna Žadan Hramow diýeni, Reşit Meredow diýeni şolary görkezip otyr. Sebäbi bular näçe ýyldan bäri ýasama ýasda gidip halk bilen bolýas diýip o hatyra güllerde Sapar tilkiň ýatan ýerinde ýas mekanlarynda sadaka beren bolup halkyň arkasyndan öz pullaryny çykarman indi iň kyn günlerde kyn agyr günlerde halkyň agyr günlerinde bular hemmesi deşiginde gizlenip ýatyrlar. O nirde ol pullar kitaplaryny çap edende metbugatda şolardan gelen gonorardan näme üçin halka paýlamaýar we näme üçin öýle öýle paýlamaýar etleri serediň başga dünýäde ýolbaşçylary ýasda-da toýda-da bir bolup otyrlar. Ýolbaşçylar şeýle bolmaly. Byh, Rejepiň tohumlary, Berdimuhamedowyň tohumlary, Reşit Meredow, Žadan Hram halkyň öňüne çykyp, dyza çöküp, kellesine kül döküp, şo diýip ötünç soramaly. Şonda-da ötünç ýok şolara. Sebäbi olar başga hudaý tapypdyr. Kakam pahyr aýdýady maňa, Oglum, sen gidip barýaň başga ýere, o taýyň Hudaýyna salam aýt. Men bilip durun. Hudaý birdigini aýtjak bolýan, ony ýöne bilip otyryn, Hudaý birdigini bolsa näme üçin sen gidip barýaň diýip. Şo men hiç zat diýmän, imsim gidip gidýedim. Ýöne bular özüne tä başga Hudaý tapypdyrlar. Amerikan dollar diýen. Indi seredip otyr, Allatagala olaryň gözünden çykaryp otyr. Şu koronawirus guradyp. Koronawirus saýlanak, baýmyň, garypmyň. Ýöne şu ýerde sen taryhda boljak bolsaň, ýolbaşçy taryhda galjak bolsa, halkyň öňünde bolmaly. Halkyň ýanynda bolmaly. Indi Türkmenistanlylar, eziz halkymyz, şu adamlara siz näli goldaýaňyzmy? Siz şol adamlara garşylyk görkezseňiz, ertir, her altynjy gün biziň aksiýamyz bar. O signal beriň maşynyňyzda. Sygyryň öýländen soň. Siz sygyryňyza signal bereňizde sizi hiç kim alyp gitmeýär. Polisiýa. Aýratyn aýal maşgalalara ýüzlenesim gelýär. Siz çaga öz çagalaryňyzy bakyň. Siz öýüň düýbi, her öýüň, her maşgalaň düýbi siz aýal maşgala. Siz bilip otyrsyňyz çagalaryň aladasyny, ertir bir gün näme geýmeli olar, ertir bir gün näme bakmaly, näme bermeli iýmegine, obedine, agşamky naharyna. Erkekler o zatla oýnaşmaýar, erkek adam pul getirip bilýär. Ýöne häzirki şu wagt häzir kyn wagtlar, erkekler getirip bilenok. Ýöne siz maşgalalaryň düýbi, siz häzir öz çagalaryňyzy öwretmeli, sygyryň diýip. Hojaýynlaryňyza maşynda signal beriň diýip. Size arkaýyn ýüz size aýratyn ýüzlenip otyryn. Siz bize kö Siz goldaýanyňyz biz bärde daşary ýurtda edip dip edip oturan demonstrasiýamyza bir görkeziňiz-ä goldaýanyňyzy. Ýa gerek bolsa şu zatlary biz bile edeýli hemme zat. Siz bile biz goldanyňyzy bir eşitsek biz Türkmenistana ýeteris. Her zat ederis ýeteris. Aýratyn demokratiçeskiý wybor Türkmenistana her zat edip otyr. Dünýä guramalaryna häzir ýüzlenip otyrsyz. Dünýä işlenip otyr şu dünýä guralmalary bilen. Sag bolsun Prawozaşitna organizasiýa hok şolar bile biz bilen işläp otyr. Atlaryny aýtjak däl köp a neme edip. Biziň aktiwistkamyz neme düşende. Hemme metbugatda çap etdiler şu prawozaşitnikler. Şolara-da aýratyn sag bolsun aýdýan. Ýöne eziz halkymyz Türkmenistandaky içindäkiler görkeziňiz garşylygyň görkeziň garşylygyňyz şu režime. Bu nähak hökümet ýogatmaly bulary. Ýogatmaly diýende wezipesinden çykarmaly. Hem aýratyn kazyýete çekmeli, jenaýat iş gozgamaly. Sag boluň. Demokratiçeskiý wybor Türkmenistana elmydama aýdýan diňe öňe diýip. Size-de aýdýan diňe öňe. Sag boluň Türkmenistanlylar.